Bağışla meni sen taşlayanım için, bağışla meni sen ağladığım için. Dına bağışla meni, men maqtı bol bilmerim, sen bir baqtlı bol, sağ ol. Ine de ayrılık geldi, sebepkarım men mollum. Deydiler başarsan şo gıyzy ağlatmajak bolgun. Siz bir bilsediňizle men garyp ýaşaýşymy, bir bilsediňiz menem şo gıyzy ağlaýşymy bilmedim. Men sen gadryňy bilmedim. Seni taşlamsoňam hakykatdan hiç gülmedim. Seni begendirmek üçin gül alyp bilmedim. Kösönüm garyplyk meni köp ýerde kösedin. Seni ýatymam ömürlük galar men ýadymdy. Hawadan yüzülüm küçücek boylu zadımdın. Elin elimdedi özüňem çep tarapymdadyň. Ağlama menin gowalayık sen meni unudorsun. Men hakdaky yalan geplere sen bir inanma. Sen gowlugyň üçin seni taşladım bağışla. Tanayan seni şu an ağlayansın goy ağlama. Unutmorun sakların seni bir ömür kalbimde. Gelmerin meninle bakı gidip baryan ömrüm. Meni ağlamadın sağ ol sebebi dözmedin. Görmedim del gördüm sen meni çyndan söýdüň. Ýöne ýeke sen men ýaly ýaşamaňy islemedim. Gün geler belki biz sataşarysla ýene. Yadıma düşe arzu edip otururduk bile. Bağışla meni sallı men seni ağır derde. Unutmarın seni söyönüm yatların kerdemde. Yadıma düşe ruhiyet koşkun yolları. Unutup bilem o köprüdeki suratları. Okosam ağlayan yazılınca hatları. Dinle seni söyledim gerek geldi bana başkası. Şeyle bir saçınmadı pamuktanam yumşacık. Bizim iler yalı gülüp bağıtlı bolsadık bolmadık. Men sensiz yolu sayladım seni yitirdim kıyınan can gülür yüzün solmasın. Geçmişimi bilivim yanımda bolun sen gülüm. Men bir vapa volum gülmörünüm ölmörün. Bağışla meni men sen duygulunu oynadım. Yöne ananaymaňa söýdüm seni oynamadım. Hoş kalsaňa bagyt dileýän men söýgülim. Iki joraň bir jegiň bilen gülüşip gezgini. Başarsaň unutgynyny ýatymagyn meni. Sen gelecegiň üçin edýän şunu söýme meni. Yemişi kalbimde sen ýaşarsyň. Hiç açan ýatdan çykarmaryn seni. Ýöne bolmaly şeýle. Bağışla, dinle gülüp gez. Başarsaň ýatdan çykar meni.